Şu günler Lewap vilayatynyň administrativ merkezinde yerleşýän Goruw polkunyň eskerleri Kerke trawynyň gowuçy meýdanlaryna paýty ýygmagy ugrudylýar. Şol bir wagtyň özünde Fara we trawynyň hemde Türkmenawa şäheriniň büdjet işgärleri paýty ýygmak üçin Sewitin günorta etraplaryna özlerini direk hakyny tutma iş ugrutmaga mejbur edilýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berýär. Paýty ýygmagy ugrudylýan eskerler her gün harmana 50 kilogram paýty tawşyrmak bilen borçlandyrylýar. Olar öz ýanlary bilen harby çadyrlaryny alyp gidýärler. Özüňizde Sewitin büdjet işgärleri Lewap vilayatynyň Hojamaz, Kerki we Köýtünäg etraplarynyň obalaryna paýty ýygmak üçin özleriniň hakyna tutma iş ugrutmaly bolýarlar. Hakyna tutma ýygymçylar gowuçy meýdanlaryna ýatymlyk ugrudylýar. İşçileriň tölebi bir gün üçin 30-40 manat aralygyna üýtgýär. 1 kilogram paýty üçin ýygymçylara 40 teňe pul tölenýär. Olar her gün adyndan 40 kilogram paýty ýygmak bilen borçlandyrylýar. Hakyna tutulan ýygymçynyň gündelik tölebi dollaryň gara bazar narhy boýunça takminan 80 sent bilen 1 dollar 10 sent aralygyna üýtgýär. Bu resmi kurs boýunça 8,5-11,5 dollara barabar bolýar. Gündelik gazanç edýän hakyna tutma paýtaçylar ýygym döwrüne özleriniň wagtlygyny ýaşajak ýerler üçin hemde ýymy tüpçünçilik üçin özleri çykdy jetmeli bolýar. Büdjet işgärleriniň sözlerine görä bu şertler esasyna alalaşyp hakyna tutma işçi tapmak aňsat däl. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä paýtaçylar esasan Halaje trawynyň güneşlik Akyap, Suruk daýhan birleşiklerine şeýle-de Kerki trawynyň Çekir, Gawşal we Hatap daýhan birleşiklerine ýerleşýän gowuçy meýdanlaryna ýygma ugrudylýarlar. Türkmenistan ýyllar boýy eskerleri we harby gullukçylary we hojalyk işlerine, şol sany paýty ýygmak işlerine çekip gelýär. Galbertede Türkmenistanyň hökümeti ýurdun paýty önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanmakda halkara insan hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan berk tanqid edilýär. Resmi maglumatlara görä bu ýyl ýurt boýunça 620 000 hektar meýdany gowuçy ekildi we 1 milyon 250 000 tonna paýty hasylyny ýygnamak gödüňünde tutulýar. Türkmen medeniýet paýty möhümine esasan kombaynlardan peýdalanylýanlygyny we ýygma gatnaşýan paýtaçylaryň uly ruhy belentlik bilen zähmet çekýänligini öňe sürýär. Synçylara görä garaşy Türkmenistana Sowet Soýuzyndan miras galan paýtaçylyk şol bir wagtyň özünde Sewita awanýan suwupçunçylyk problemasynyň sebäpleriniň arasynda agdalýar. Türkmenistan Sowet Soýuzynyň diňe bir paýty önümçiliginde ýa-da onuň propagandasyny hem miras aldy. Sowet döwürlerindäki gyzyl kerwen dawaralary soňky ýyllarda ak kerwen dawaralaryna urildi. Dawaranyň adyna renk çalyşdy. Azatlyk radiosy kärenesi daýhanlaryň suw dökünü we tehnika yetmeçiligi barada ýygyderli habar berip gelýär. Bu ýyl Türkmen hökümeti paýty ýygym möhümine odalyk ýyllar bilen deňeşdirilerine biraz ýyrgy ýerişene meňdeýär. Prezident Gurbanly Berdimuhammedow awgustyň başynda vilayet häkimlerine we oba hojalyk resmiýetlerine 27 sentýabr garaşsyzlyk gününe çenli ýurdun paýty plan borçnamasyny dolmagy tawşyrdy. Ol özüniň bu tawşyrygyny ýurdun garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramy bilen esaslandyrdy. Munyň ýa-da Azatlygyň habarçylary 18 awgustda Mara Sewitinden paýty ýygym möhümine mejburi zähmet bilen girişlendigini habar berdi.